Gadyr, Gadyr gijelerde näme etmeli eziz jemagatlar? Gadyr gijelerde biziň etmeli işimiz Namazy şebe Gadyr iňki bäri başy iki reket, orta miýanasy ýüz reket, iňki aňyr başy müň reket näme namaz okymaly. Emma tertibi nähurum? Nefil namaz medarut tatawwu'i alet tawessug diýýär ulama. Nefiliň madary, nefiliň dogry urýan ýeri giňişlik, hiç bir gyn tutup duranok şerigat. Alam bir gynmyka diýip durmaň. Hala bilýän adamla awwalky reketde bir däne Alham, ikili ýaňky yzyndan bir däne Suriýe Inna enzelnahu fi leýletil kadr, ondan soňra hem üç däne Kul huwallah diýýär, Tefsiri Ruhul Beýan, Fagih Ebul Leýsden näme rowaýat edýär. Emma bir ýaşuly adam bolsa ýa bir adamyky Sure-i Kadry bilmese, oňa näme diýýär, bir däne Alham bilen ýedi däne Kul huwalla kafi diýip aýtýar, eziz jemagatlar. Ondan soňra hem 70 defa Estagfirullah we etubu ileýh diýip aýtsaň bolýar. Emma dinde ijtihady ýeten zenana. Resulullah aleýhissalatu wessalam ol zenana hakynda aýdypdyr, Huzu nisfe dinikum min hazihil humeýra. Eý ummatym diýipdir, diniň ýarsyny şe Hezreti Aýşadan alyň diýipdir. Tawdihde jildi dowda Hezreti Aýşa mujtehide diýip aýtýar. Hezreti Aýşa enemiz näme diýýär, Men soradym, ýa Resulallah, Eger men bir moga bilsem, Gadyr gije haýsy gijedigini, şonda näme doga okaýaýyn diýip aýtdym diýýär. Şonda Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdy diýýär, Eý Aýşa, eý zenanam, aýt şo gije Allahumme inneke afuwun tuhibbul afwe Fa'fu anni, birem wagt hem azrak diýýär. Men bir ahyrky meselä mundan soňra inşallah işara edeýin. Näçe nokta bar. Ýagny bar Hudaýa sen afuwdyrsyň, afuwyň kändir, afuwyny gawy görýändirsiň, ýa afuw diýen sypatyň zuhuryny gawy görýändirsiň, fa'fu anni meň günähimden geçewer diýip näme doga etmeli diýip aýtýar eziz jematlar.